Ahli Türkmenistanlılara salam. Yine de men siz bilen Hıdyrov Kakam Raç. Şun 11 Avgust 2022 yıl. Aziz adamlı Türkmenistanlı. Men ünüs verseniz soňky wagty çykyş emedim YouTube'da. Gurbazymyň çykyş edýän şo ýagdaýlar barada, ya şu Nazar Töreýewiň söýünüň kitabyny okyan. Ada galym wagtym TikTok'da seredip otyryn. Zritel ýaly, köp zatlara. Ýöne ma ýerde şu ma video uratdylar, Farhat çykyş edipdir. Ýanynda Biksan adam bire iyili belli Tartuf. Fransuzyň nemeleri Tartuf diýip aýdyn, özüňiz okarsynız bilersiňiz kimdigini. Şo taýda şol Tartuf aýdy Hıdyrov ýalylar pokatyp oturarlar diýdi. O näme men pokatypdyryn? Özüňiz pokuňyz öňüňize çykyp otyr. Haýsy agzyňdan gürlendi pok çykyp otyr. Men siziň pokuňyzy görkezip otyr. Ine şol efirde aýdy. Adamla ünüs verin şol efiri seyretseniz. Aýdy, halk bizim zakazçymyz diye. Olar bize tölemeli, biz şoň üçin çykyş edip oturmaly. Bu näme kommersandyň işimi bu? Men öňlerem aýtdym, kezzapçylygyň işi diýip, Tartuf diýip. Ya näme men näme dogry aýdym? Ünüs verip dinleň. O mikrofonu yetip bilse boldy. Başga birini gürletme. Başga birilerin eden zatlaryň özüki ýaly edip otyr. O kezzapçylyk dämi? Durun kezzapçylyk. O bärde öz dili bilen çykyp, halk bizim zakazçymyz, bize pul tölemeli, biz şonda görüş etmeli diye. Bilim kellesi bozuk. Adalet üçin pul gerek däl. Azatlyk üçin pul gerek däl. Sebäbi sen öz azatlygyny görüş edýän. Abylar görýäňizmi? Niýede pul berip azatlyk alypdyrlar? Siz inem men size bir zady ünüs berin da, ine şu zady bir dinleň, ünüsüňiz bilen da. Men video goýjak däl, sebäbi awtorskiy prava çykar da, bu zaplagirdiler. Ýöne ünüs berip dinleň şurda. Ine. Вы в политику собираетесь пойти? В смысле, Полноценно. в партию, в парламент, да, вот Да, это вот, всё. ну, может и выше, в президенты баллотироваться. Я, значит, сейчас скажу вещь, которую я никому не говорю. Все говорят про мой какой-то там безумный рейтинг, допустим. Но мой рейтинг – это рейтинг Эти президента. девушки из машин высовываются, Нет, чтобы такое вас дело. сфотографировать. Мой рейтинг – это рейтинг президента сейчас. Да. Я себя от президента не отделяю. И я никогда не подвожу людей, которыми я работаю. У меня может быть разное мнение о них. Но я никогда его не вынесу и никогда не... У меня же был опыт. 1,5 месяца, как я из офиса ушел, Да, ни одного слова никто не услышал. да. Вот, потому что я не выношу ссоры из избы. Поэтому пока президент, да еще как он главнокомандующий, военное положение, в принципе, эти разговоры не вполне корректным для меня вести считаю. Второй момент. Если он пойдет на второй срок, я, естественно, не буду его подрезать. Ни в коем случае, это технически невозможно. А если нет? А если нет, надо будет думать уже. То есть, если президент по каким-либо причинам не пойдет на второй Я буду срок, подаваться. вы пойдете в президент. Пойду. Я хочу посмотреть, как Вот это самое главное заявление Алексея Арестовича. Если Владимир Зеленский не идет на второй срок, Алексей Арестович идет в президент. Eşdinizmi? Gardon diýip jurnalist we Ukraina. Siz özüňizi bilýäňiz o. Tartuf barıp oňa gepletmän özü gürledi o jurnalistiň ýanynda. Gardon diýen jurnalist şu Alexey Arestovichden intervyu alýar. Alexey Arestovich atly awraly ikinji adam diýip hasaplasaň bolýar Ukrainada. Sebäbi gün-günaşy urşun ýagdaýyna çykyp beýan edip otyr. O действительно hakyky, wajib, möhüm adam. Çıkıp halk onu tanıyor. Ýöne şutaýdy, dinläp, ünüs verip dinlediňizmi? Bularda konsepsiýa bar. Spайность diýen zat bar da. Agzybirligi bar. Bular edi технически невозможно diýdi da. O prezidentim men ikinji soraw nemedende men barjak däldi. Технически невозможно. Sebäp prezidentimiz bar diýdi. Biz agzybir diýdi. Bular ýedini bir komanda bolup işläp otyr. Biz Türkmenistan'da seredin, Serdar Berdimuhamedov seçme ilan edende, saylaw ilan edende. Bular hemmesi prezident bolacak. Tartuf, Anarky, Annayev, kim o, Karizov, даже ничтожество diýende,
Ahmet Rahman olan iki söz seplep bilmeyen tormuz olan bolacak. Prezident. Bularda näme garaşıp bolýaňyz? Näme garaşaýyňyz siz? Buların ünüsünde halk değil. Buların ünüsünde özü barıp oturmak, birazcık köprek almak. Başka zatı yok bularda. Ne doğru eşittim ha? Görüp otuyorsunuz internette. Näme çıkışlarını buların? Buların kellesinde başka zatı yok. Näme buların kellesinde näme? Bir diktatör ayırıp öz başka diktatör öğretmeli mi? Şu zat oların kellesinde. Bir ağzıyırçılık diyen zatı yok. Çıkışlarını gepli. Olar bara o Tartuf diyen adam mikrofonu yetip bilse oldu. Başka hiç kimi gürletmeye. Şu yetip bilmeyen yağlı. Prezidentin boldular bular virtual. Her zat oldu. Yörün kezzap. Yörün kezzap. Indi özünüz var netice çıkarın. Yöne ştayda yeni bir zatı deyip geçeyim ikinci çastım. Dün öňün atçın ağzımız video çıkardı. Türkmenistan protokolun adzelin başlığı söyüştür. Bile mahkümelen söyüştü yönü şon suradı çıkardı. Bu näme zady aňly diye. Bu zady aňly diye Türkmenistan'ın o tayda oturan köýüne pisler Jadan Hramov öz ädemin etdi. Arkalar diýeni etip başlamaz. Şoň üçin uteçke uğrattılar. Şu Atçı Nazım kanalından. Türkmenistan'ın avat däldigini görkezip oturýarlar Türkmenistan. Türkmenistan'ın prezidentinin nemesinde, ofisinde, köşküsünde o tayda gidip oturýar uruş. O tayda da avat zatı yok. Yönü biz bilmeli. Hazır bütün dünyada Fransız söýgüsü o neme seks değil. O prelude diyen zat. Bunu nemeden soramalı Tartuf'tan. O şoğulurun yurtlarını yaşaya. Şo bilye näme zatlarını. Yönü yine bir gezek ayıp çıkayan. Adam var. Ünü söyleyip dinlen. Ünü söyleyip seyredin hemme zatları. Bulardan bir zat çıkmacını belli. Yönü halkın öz eline alıp bileceğini umidimiz var. Hükümete de insaf gelir deyip hakiki halkın vekillerini gürleşmeye çıkar deyip bizde umidimiz var. Näme diýip umidimiz var. Ondan başka görürs tizara näme boljagyny. Köp sayda sen Türkmen dilini bilmeýän diýdi. Hökümetin nemesi siyasat Türkmen dilini bilmeli diýdi. Siz aýdýaňyz bolýa, men siz aýdaňyzy dogry makul Türkmen dilini öwrenmeli. Ýöne näme üçin Beýik Britaniýa ilçihanasynda sekretar bolup işli orus aýal türkmençe gürleşseň, Türkmen dilinde bilemek İngilizce gürleşeýildi, ya orus dilinde gürleşeýildi. Şo zatlara siz özüňiz kontrolly alarsınız diýip Türkmenistan'da umidim var. Sağ olun Türkmenistanlı. İndiki duşumuza çeli. Yöne siz ünü söyleyip dinlen. Tartuf'un aydan zadyny. Tartuf diyen Fransuzca kezzap diyen şu. Tartuf'un aydan zadı var. Halk zakaşık. Bize pul tölemeli. Biz görüş etmeli. Bunların şöyle adayları. Yine neme Farhat inim. Men oňam aýtdym. Arslan şagalların ýanyna bolsa şagal bolup gidedi. Ýene bir gezä ýaly giçden öz ýoluň bilen geç. Öz ýoluň bilen geç. Ozan Ola Çaryýewoň barada sen aýtdyň biografiýasyny näme dip durýar? Oň biografiýasy hemme oğullaryny alyp giden bolsa Amerika, oň Dostoyevskisi. Biz даже alkaş bolup duran inisi diýen mezar, onuň o öz işi. Pul gazanýarmy, içýärmi, oň öz işi. Azat yurtda ýaşy. Eger sen o aýdyň invalid çağasyny taşlap gitdi diýsen, men şoňa birazjyk inanamak, bagyşla. Näme üçin? Men bu zada aýdyp bereyim sana. Sebäbi Angliýa bilen Amerika ikisi bir sistema, iki dogan. Angliýada şu invalid bolup nemetse bara, gelse çağın bolsa, bir topol pul berýärler.
Bir topor pul ile. Maşin, taze maşin verirler. Üçüncü edip. Sen şonu seyrediyorsun. Onda aydarsın erinden korkup alıp gitmek deyip şu yoldan da taşladı. Onda ne için Amerika'dan bir vakitla gelip Orsiyat'ta invalid çağlar alıp gidiyordular. Sebebi Amerikan GOS programması var. İnvalidlere bir topur pul çıkarmalı. Benim öyle otayım, öyle çarında şöyle çağı olsa invalid taşlamazdı. Alıp kaydardı, adamsına da seyretme. Şunun için ineyim. Gerek de sana bu zatlar. Sen öz yolundan git, şondan kovusu yok sana. Sağ olun Türkmenistanlar. İndiki duşumuzda çeli.